Salam mehriban adamlar. Sırlı temizin bu edeki sanında Pakistanlı 23 yaşlı yaşaçık bir gıydın yeten derecesine size görünmekçi. Malala Yousafzai 1997 yılın 12 iyulunda Pakistan'ın Swat ülkesinde doğulan ve ol gıy çağların ilim bilimi almaklığı için ayağı alan ilkinci yaş gıyların biridir. Ol kiçilikden okumaklığı, yazmaklığı öğren gowarýar. Ve bilýän bolsaňyz, käbir ýurtlarda maşgalada gysça dünýä inse kän halanmaýan eken. Şol sanna ol ýurtlaryň içine Pakistan hem değişidir. Ýöne haçanna Malala dünýä inende onuň maşgalasy öğrenbeýänýär. Onuň kakasy şahyr we hususy bir mekdebiň eýesi bolup, gyzynyň ilim bilim almaklygy üçin elinden geleni etýär. Ve ilkinci oku olan höwes hem kakasynyň goldawy bilen dörep başlaýar. Malala geljekki kärini doktor bolmak isleýärdi. Ýöne Malalaň kakasy oňa siýasatçy bolmaklygyny maslahat berýärdi. Ve gijelerini gyzyň ýanynda oturdup siýasat barada köp zatlar görüňär eken. Haçan 2007-nji ýylda Malalaň 10 ýaşynda wagty ýurtda käbir garaşylmadyk ýagdaýlar ýüze çykýar. Döwlete garşy çykan talibanlar bütün ýurduň çägine ýelep, şo sana Swat ülkesine hem gelip ýetipdi. Olar gyz çağlaryň okuwa gitmezligini, şo sana tans etmekligi, telewizor görmekligi gadaň etýärdiler. Bu bolýan zatlar şol ýerlerde ýaşaýanlaryň köpsiniň özlerini helaklemäine hem getiripdi. 2008-nji ýylyň ahyrına çenli talibanlar 400 san ýerli oku mekteplerini ýumrup ýok edip çykýarlar. Malala bu bolýan zatlara gatar ýanýar we ol näme üçin talibanlar biziň ilim bilim almaklyk boýunça hukumaty elimizden aljak bolýarlar diýip bir gezek telewizorda hem gürläp çykyş edýär. 2009-njy ýylda ol Angliýanyň BBC News adly täzirlikleri köpçüligi ýetirýän habar beriş edarasyna özüniň kimdigini belli etmän, urdu diline özüniň saýtyny, ýagny blogyny açyp berip başlaýar. Ol onuň adyna Gul Mackay diýip goýup, Swat ülkesindäki durmuşy, gündelik bolýan zatlary, talibanlaryň nähili ýowuzdyklaryny, nähili köseýändiklerini we okuw etmekli hem gadan edendiklerini ýazyp blogynda görüň berýärdi. Malalaň blogunda ýazan ilkinji gündeligi haçanda ol 17 ýaşynda wagty köpçüligi ýetirilýär. Olanda talibanlar sebäpli okuw gitmekli hem gorkýandygyny beýan etýär. 2009-njy ýylyň 5-nji maýynda Pakistan döwleti bilen talibanlaryň arasynda ilkinji çaknaşyk bolýar. Şonda urşuň döwreklerinde ýaşaýan adamlar wagtlaýynça öz öýlerinden göçürilip başga ýere uradylýarlar. Bu zatlaň bolýan wagtlary Malala ýene-de özüniň talibanlara garşylygyny, okuw gitmek isleýändigini meýdedi we köpçülik ýerlerinde närazylygyny bildirip başlaýar. Indiki 3 ýylyň içinde onuň sesi hasam uzaklary eşdilip, tutuş ýurduň içine belli bolýar. Malalaň kakasy hem onu goldap, gyz çağlary mektepleriniň açylyp berilmegini, okuw okudylmagyny talap edip başlap oňa goşulýar. Malalaň bu etdiýän hereketleri üçin 2017-nji ýylda oňa halkara çağlaryň paragaçylyk bayragyny berip sylaýarlar. We şol ýyl ýene-de oňa Pakistanyň milli ýaşlarynyň paragaçylyk bayragi bilen hem sylaýarlar. We indi geleliň soňky bolan wakalara. 2012-nji ýylyň 9-njy oktýabrynda Malala we onuň synpdaşlary awtobusda okuwdan öýlerine gaýtyp gelýärkäler. İksan talibanlaryň toparyndan bolan adamlar awtobus saklap, Malala kim bolmaly diýip sorap, onu bilip tüpeň bilen onu içgedek atýarlar. Olaryň atan oklary Malalaň kellesiniň çep gapdaryndan girýär we egnine saklanyp galýar. Malala gatýaralanýar. Onu şol gün Pakistanyň Peshawar diýen ýerinde ýerleşýän harby hastahanasyna alyp gitýärler. 4 gün soňra bolsa, oňa has göwser etmekli üçin Angliýa alyp gitýärler. Malala ol ýerde näçe wagtlap komada özüni bilmän ýetýär. Onuň beýinsine kände per ýetmändirdi, ýöne ýüzüniň çep gapdalyna paraliş urup, käbir ýerlerini düzeltmeli bolup, onu näçe separ operasiýa etýärler. 2013-nji ýylyň mart aýynda
Näçe wagt bejergiden soň Malala gowlaşyp özüne gelip başlaýar. Ve ol Angliýanyň Birmingham diýen ýerindäki okuwa hem gatnap başlaýar. Malalaň ýaşan durmuşy baradaky wakalary indi ýuwaş-ýuwaşdan dünýä üzeşdirýär. Ony 2013-nji ýylyň 12-nji iýulynda, ýani 16 ýaşda bolan gününde Malalany Amerikada ýerleşen Birleşen Milletler Guramasyna çagyrýarlar we ol ýerde oňa çykyş etdirýärler. Şondan bir ýyl soňra Malala özüniň durmuşyny gurrun beren ilkinji kitabyny ýazar. Ol kitabyň ady Men Malala, bilim üçin çykyş eden we Taliban tarapyndan atylan gyýdatly kitabydyr. Ondan soňra 2013-nji ýylyň 10-njy oktýabrynda Ýewropa parlamenti tarapyndan Malala pikir azatlygy bilen eden iş üçin Avrili Sakharov bayragyny goşurýarlar. Soňra 2014-nji ýylda Malala kakasy bilen bilelikde Malala Fondyny ýagny gaznasyny döretýär. Soňra ol Ýordaniýa gidip Siriýadan gaçyp gaýdan boskoklar bilen görüşýär. Soňra Afrikada ýerleşen Kenya döwletine barıp ýaşajyk gyz okuwçylaryna söhbetleşýär. Ve iň soňunda 17 ýaşda bolan gününde ýene-de Afrikada ýerleşen Nigeriýa döwletine gitýär. Ol ýerdäki gyzçalar bilen görüşip we olary elinden geldiginden okumaklar üçin pul kömegini edip gaýtýar. 2014-nji ýylyň oktyabr aýynda Malala we Hindistana çağalaryň hukuklaryny goramaklyk boýunça köp sany hereketler eden Kailash Satyarthi adly adam bilelikde dünýä belli Nobel parahatçylyk bayragynyň eýisi bolýarlar. 17 ýaşyna garamazdan Malala şeýle uly işler edip dünýä ýüzi boýunça iň ýaş Nobel bayragyny gazanan insandyr. Haçanda ol bu bayrag alanda şeýle gurrun berýär. Bu bayrakdyň emeň üçin däl, bu bilim almak isleýän, ýöne ýatdan çykarylan çağalar üçin. Bu gorkmakdan ýaňa parahatçylyk isleýän we ýene-de bir zatlaryň üýtgemegini isleýän ýöne sessiz galan çağalar üçin diýip aýtýar. Şu wagtlar Malala Fondy ullakan gurama öwrülip, bu gurama käbir ýurtlarda gyz çağalaryň bilme almaklygyna garşy çykkan döwletlere närazilik bildirilip, ol çağalar üçin, olaryň bilim almaklary üçin kömek etýän guramadyr. Indi geleliň Malalaň soňky ýagdaýlaryna. Pakistan döwleti Malalaň beýdip bermesine ters düşünüp, onu we onuň maşgalasyny watanyna dönük, içällip ikrar etýärler. Ve Malalaň çykaran ilkinji kitabyna garşylyk görkezip, Men Malala däl adly kitabyny çykarýarlar. Ve onda her bir Pakistana raýatlary, çağalary Malala meňzemezlikleri üçin, öz watanyna wepal bolmaklary üçin çağır şökmünde onu hemme mekteplerde gollanmak bilen ulandyrýan ekenler. Ve şonuň üçin hem Malala oýa onuň maşgalasyna Angliýada we Kanadada ýaşamaklar üçin raýatlyk hukuny berýärler. Ondan soňra Malalaň eden işlerini tanasak, 2019-njy ýyly Malala ýene-de bir kitap ýazýar. Onuň ady Biz göçürilen gaçkaklaryň ýaşaýyşy barada hakiki bolan wakalar adly kitabydyr. 2013-njy ýylda onuň He Named Me Malala türkmençe Ol Men Malala diýip adlandyrdy adly Netflix'iň dokumentar film çykýar. 2020-njy ýylyň 30-njy ýanwarynda Hindistana Gulmakay adly Malalaň tutuşdurmuşyny görkezýän film çykarylýar. We şu ýyl Malala Angliýanyň dünýä belli Oxford Universitetini tamamlap, şu wagtga bolýan COVID-19 sebäpli wagtlaýynça işe başlaman, dinç alýandygyny, kitap okuyandygyny we Netflix kampaniýasy bilen ýene-de bir zatlar döretjek bolýandygyny käbir söhbetleşiklerinde belläp geçýär. Şeýlekde videomyzyň soňuna geldik. Häzirlikçe hoş, sag bolun.